Kadirli dinleyiciler ve tamaşacılar, Erkin Ses tarafından tayyarlanan yayılımımıza hoş geldiniz. Bu ikinci bölümde biz Afganistan hakkında gürleşiyoruz. Yayılımda mihmanımız gazeteci Feyzullah Türk Bolyar. Cenab Feyzullah, hoş geldiniz. Cenab-ı Kamil Sayf, birinciden size köp minnettarçılığımı bildirmek istiyorum ki beni bu yayınınıza davet ettiniz. Ve verse şu hazır Erkin Türkistan ve Erkin Ses kanalımız arkalı izlab oturan bütün Türkmenlere, Türk doğanlarımıza salam ve saygılarımı takdim ediyorum. Sağ olun. Afganistan'da Türkmenlerin yaşayıp durmuşundaki sebitte kaçırılan, uğurlanan bir Türkmen çağa vardı. Onun haberleri bile biz sizden tanış bulduk. Ama siz de özünüzü ızarlayanlarımız bilen bir tanıştırmak isteyersiniz mi? Hava, ben Feyzullah Türk, Afganistan Türkmenlerinden, Faryab vilayetinden. Elbette Afganistan'da ben 5 yıllık habercilik bölümünde tecrübe aldım. Son Cumhuriyet Devleti'nin ahirki 2 yılında elbette Mazar Şerif'te bu habercilik bölümünde, yani gazetecilik bölümünde, jurnalizm bölümünde tahsilime devam verdim. Şol 2 yılın devamında Türkmen Sesi 17 adlı sayfasını kurdum. Bunun üzerinden faaliyetlerimi deysen Türkmenlerin hak hukukları için vakalı verse ine şol ahirki döwürde 9 yaşındaki Abdurauf Çağa'nın oğurlanması sebeple bu sayfany başladık. Ve ondan sonra galyberse başka Türkmenler hakda ve galyberse Afganistan milletinin deysen bunların hak hukukları doğrusunda faaliyetler deysen öňe alıp bardyk. Kıskaca aýsam men Afganistan Türkmenlerinden ve Afganistan Türkmenlerinin habarcılarından Türkmen habarçysy Feyzullah Türk. Tekbir edip tezahürat başladın. Gece gündüz vahaymada kışladın. Kadırdan kovm için karın taşladın. Bul eden hizmetin Allah'a yalkasın. Vahaymanın içinde Feyzullah Türk var eken, her elinde kamera, ruh canı zar eken, Nakibullah can bilen ikisi hemkar eken, bul eden hizmetin Allah'a yalkasın. Köp sağ olun. Mevzumuza geçeriz. Mevzumuz Afganistan barada. Bizler bugün gepleşeceğiz. 2024. yıla ne edip girdi? Afganistan neme garaşar, neme bolacak şu devlette? Elbette men gynanyp bu sowalyňyza jogap bermek isteýän sebebi Afganistan'da ahirki 2 ýyl döwresinde Taliban döwleti Afganistan Cumhuriyet Devletine ele geçirdi. Ine şol sebeple Taliban döwleti iktidara geçmegi sebeple Afganistan'da ayal gyzlara mektep okumak, işlemek bu zatlar bular için yasak boldy. Ine talim ders gynansak da yaş ýigitlerimiz için, yaş gyzlarymyz için şu hazır Afganistan'da gaty bir gyn ýagdaýda. Şu gynançlyklar bilen diýseň Afganistan'da 2024. ýyla şöyle başladı diýip aýdyp bilersiz. Afganistan'da indi hopsuzluk var mı? Gynansak da howpsuzlyk şu hazır Afganistanyň bütün milleti üçin ýok. Sebebi Afganistan'da diýseň rakam kowmlar şu hazır ýaşaýar. Şu hazırki döwlet hem diýseň Peştun kowmlardan bu döwlet diýseň şol kowmlara aýt. Şu hazır Afganistan döwletiniň iktidaryny öňe alyp barýan. Döwlet hazırki döwletini diýseň öňe alyp barýan Peştun kowmlar. Gynansak da howpsuzlyk ýa-da emniyet Afganistan'da şu hazır %80 ýa-da %90 şol kowm üçin diýseň howpsuzlyk bar, %80 ýa-da 90. Ýöne başga kowmlar üçin, mysal üçin bizler hazır aýdyp bileriz, Hazara kowmlar üçin ýa-da Türkmen, Özbek ýa başga kowmlar üçin, Tajik kowmlar üçin gynansak da howpsuzlyk berjaý däl Awganistan'da şu hazır. Sebäbini aýsak geçenlerde diýseň şol Kabulda Deşteberçi adly mantykada Hazaralar köpräk o ýerde ýaşaýar. Ine şolaryň diýseň bazı jamiýalaryna bombaly saldyrlar bolýar, bombaly infijarlar bolýar. Bularyň üstlerine hemde bolýar. Köp azar, eziyet aslında galýar.
ine gynansak da Afganistanyň bütün halky üçin şu hazır howpsuzlyk ýok. Yani bular sırf şu Peştun kowmy üçin. Başga kowmlara böyle bir mümkinçilik berilen däl we döredilen däl. Munuň daşarysynda eger aýtmak istesem, şu hazır Afganistanda iş ýa-da güýç ýok Afganistanda ýaşaýanlar öz diýilçigini öňe alyp bar berse. Mysal üçin Jemhuriýet wagtynda diýsеň döwlet nizamy işgärlere, ondan soň insan haklary üçin faaliýet etýän kişiler, rasana işçileri, habarjylar, bular üçin diýsеň şu hazır gynansak da Awganistanda howpsuzlyk bular üçin döredilen däl. Bular jany sebäpli, mali ýa-da muňa şekilde ykdysady eger aýtmak istesem ýa-da başga ijtimai, ferhengi şu zatlar üstünden diýsem bular jany howp aslında, tehdit aslında. Bu sebäpden merdüm Awganistandan daşary ýurda çykmaga uğraşýar we galy berse ine şul Awganistandan şu hazyrki her bir kişi çykýan bolsa, bular mysal üçin daşary ýurtda ýaşaýyn diýip ýa-da Awropa ülkelerinde ýaşaýyn diýip diýseň, ýaxşy jaýlary görjek diýip bular Awganistany göýberen ýok. Bular her ýerde bolsalar, mysal üçin Awganistandan daşar Pakistan bolsun, İran bolsun, Tajikistan bolsun ýa-da Türkiýede şu hazır ýa başga ýurtlarda, Awropa ülkelerinde, Amerika, Kanada bu ýurtlara öz ýurduna, ata watanyny taşlap gitýärler. Sebäbi olara Awganistanda huzur ýok. Ine bu sebäpden diýseň, ýurduny, ata watanyny taşlap Awganistandan gaçýarlar. Afganlar barıp gittikleri yurtlarda o yurtların öz halkı tarafından nähili karşılanýarlar? Şu hazır eger aýdyp geçsem, Afganistandan diýseň, mysal üçin hemsaýa ýurtlarda İran diýäýin, İran, Pakistan, ondan soň galy berse Türkiýe. Elbetde Türkiýe barýan gençler kanunsuz şekilde diýsem aňyry barýarlar. Kanunsuz şekilde barýanlary üçin gynansak da gaty bular üçin jebir bolýar. Aňyrda polis tarapyndan, döwlet tarapyndan, Türkiýe döwlet tarapyndan bular üçin bularyň üstüne zulüm bolýar, pes ýaňlatdan tusaklanyp Awganistana ýiberilýär. İran'da hem şöyle ve Pakistan'da hem şöyle kanunsuz şekilde gelenler, gayri kanuni gelenleri diýseň, hemişe gynansak da bu ýurtlarda howp gaty köprek. Munuň daşarysynda eger başga ýurtlara baranlar bar, misal Almanya baranlar bar, onsan Kanada ýa-da Amerika gaçyp baranlar bar. O ýerde diýseň bular özlerine Kanada döwletine, şol Amerika döwletine ýa Almanya döwletine özlerini teslim berýärler. Aňyrda sebäbi aýtýarlar ki, bizleriň janymyz howp aslında. Ine bizler şöyle işleri Awganistanda faaliýetleri öňe alyp barýardyk. Ine şu sebäpli bizleriň janymyz hatarda. Bizleri bärden sınırdan daşary etme, bizler bärde saklaň. Şöyle derhas berýärler. Ana bu ýurtlarda diýseň bulara insaniýetçilige, bularyň ýaşaýyşyna, rahat ýaşaýyşyna diýseň ähmiýet berýärler-de, aňyrda kömek etýärler. Ýöne ine ýanky aýdyp geçen bir näçe döwletler bar, misal Pakistan, İran ýa-da Türkiýe. Bu ýurtlara gelenler kanunsuz şekilde kaçak ýoldan gelenler. Bular üçin diýseň bir näçe ýa-da köprek gynçylyk döreýär. Birinji iş tapylan ýok gaçkyn baranlar üçin. Birinji hiç kimse bulara iş beren ýok. Eger iş berse de iş tapylan suratynda da bularyň misal wizaly baran kişileriň aýlygy misal berýän $100. Bular üçin diýseň 80 ýa-da $70 töleýärler ýa-da $50 töleýärler. Misal üçin, misal berýän. Gaçkyn baran adamlar üçin. Ine bularyň gynansak da aňyrda ýatýan jaýy, iýen, içen masraflaryny diýsen gyn doldurup diýsen, aýlalaryna gaty bir kem zat uzadyp bilýärler. Sebäbi Awganistanda şu hazır ýene şol işem gynansak da ýok. Ine birinji mesele şol. Ikinji mesele şol döwlet tarapyndan diýsen, bular hemişe tusaklanyp ýa-da polisler tarapyndan kowalanyp pes gaýtadan Awganistana ýiberilýär.
Men Awganistandan şu hazır çıkacak bolýanlara gaçgyn elbette çıkacak bolýanlara aýtjak sözüm şol hiç bir zat jandan mühim däldir. Her ýerde bolsa pul tapylar, nan tapylar, Allah öze rızky rozdurasandyr. Wallahu hayrur raziqindir. Mümkini boldugy suratynça dogry ýollar bilen, wizaly bilen çykmana köşüş edin. Her wagt Allah görkezmesin bizler her günler tejribe edip görýäs safahat, Facebook safahatlar ýa-da ijtimai safahatlar arkaly. Afganistanyň her bir çykýan jowan her gün şol döwletler tarapyndan diýsen tutsaklanýar, azar berilýär. Osa ýollarda kaýsy gepler bolýar ýa-da başga ölümsizlik halatlary hem diýsen elbette gördük. Gatygyn ýagdaýlar, gatygyn ýollar. Bu ýollar diýsen sizleriň janyňyzdan mühim däldir, sizleriň aýlaňyzdan mühim däldir. Meniň aýtjak bolýan sözüm şol hiç bir zat janyňyzdan mühim däldir, hiç bir pul janyňyzdan mühim däldir. Bu sebäpden köşiş etmek gerek. Dogry ýollar bilen çykmana köşiş edin we muny başararsyňyz diýip umyt etýän. Qadirli dinleyijiler ve tamaşaçılar, yaylımımızın sonuna geldik. Sonki yaylımlarda dünya Türkmenleri ve Afganistan barede gürlemene devam ettireriz. Kanalımıza abone bolmanızı, bu yaylımı dostlarınız bilen paylaşmanızı sizlerden haýyş edýäris. Gowy, ýaxşy günlerde buluşmak ümidi bilen köp sag bolun, hoş bolun. Gülistan wetene, bağı bostan wetene.